PUBG'da 90 FPS. Dünyadaki en gowy kameraların biri. Altnasyryň tutmayan ýerine çölüň orror tarafynda Sputnik arkaly jaňlaşyp bolýan we elbetde owadan hemde ütköşük dizayn. Bu zatlaryň hemmesi täzeje ýagy bilen nisegen bolýan Honor Magic 6 Pro. Siz garaşdyňyz, siz görkezäň diýip haýyş etdiňiz. Biz bolsa Garant Mobile bilen bu telefon tapdyk hemde ony size hödürleýäs. Sizden ýekeje like bilen kommentariýa biz bolsa başladyk. Ilki bilen belläsim gelýän zat bu telefon Xitay üçin niýetlenendir. Ýöne muňa garamazdan buň üçin Play Market'da rus tilemma 4G hem gulýalyk işleýär, Google serwislaryň hemmesi işleýändir. Umuman sizi gorkuzyp biljek hiç zat ýok. İkinci bilen belläsim gelýän zat Honor Magic 6 Pro hakyky flagman. Hemem hakyky flagmanlara makul bolşýalyk bu materiallarym diýsen gowy öňü aýna, izi koja, kaptal ramkalar bolsa eliňe ýakymly demirden. Prosesorym iň güýçli prosesor Snapdragon 8 Gen 3. Ekranım diýsen gowy 6.8 düýmlük 120 Hz'lik LTPO AMOLED display ekran diýsen ýagty we duruy. Elbetde bu smartfon IP68 standarty boýunça suwdan hemde tozanyň goragy hem eýedir. Umuman aýdamyzda flagmanlardaky bazatlaryň hemmesi şu telefonda ba. Ýöne iň gyzyklysi bu oň bahasy. Edil şu wagt videony pauza goýup kommentariýada bahasyny biljek boluň. Bahasyny dogry belläp geçene bizden kiçijek sowgat bolar. Honor Magic 6 Pro'ň bahasy bolsa $750. Flagman üçin gülkünç baha. Bilýänler. Bu smartfonyň esas aýratynlygy oň kamerasynda. Xiaomi markaň reytingine görä häzirki wagtda Honor Magic 6 Pro'dan gowy suratda düşürýän telefon ýok. Men özüme olaraken ynanamok, ýöne aramyzda Xiaomi marka seretkenler bar eken, men öz pikirimçe Xiaomi 14 Ultra bundan surata gowy düşürýär. Ýöne oň bahasy bundan has uly. Suratdaky tapawut bolsa edil olar ýalyk uly däl. Honor Magic 6 Pro'da 3 tane kamera oturdulan. Olaň birinjisi 50 megapiksellik esas obyektiv. Samsung S24 Ultra'nın 200 megapiksellik kamerasyna ulloka salam barýaşdaýdy. İkincisi 50 megapiksellik ultra giň obyektiv. Üçüncüsü bolsa 2,5x optik zoom üçin niýetlenen 180 megapiksellik kameradyr. Şu wagt siz ekranyňyzda bu telefona düşürilen suratlary görýäňiz. Olara serediň özüňiz hem baha beriň. Men pikirimçe Galaxy S24 Ultra'da iPhone 11 Pro Max'am bu telefonyň izinden entäg ýetenoklar. Ýene bir aýratyn belläp geçmeli zat bu telefonda iPhone'naky Face ID tehnologiýanyň analygy bar. Bu diýilligi Honor Magic 6 Pro sizin yüzüňizi beýlek Android telefonlara ýalyk ýöne suratda düşürip onu ýatda saklanok. Ol ýörüýte daçyklaryň kömegi bilen sizin yüzüňiziň 3D kartasyny gurýar. Hemde şo kartany ýatda saklaýar. Bu bolsa goraň derejesini hasy ýokary gallyrýanlar. Biziň elimizdäki smartfon 1256 GB-lyk. Ýöne ondan başga da 12512 16512 şeýle hem 16 1 TB-lyk versiýalary satylýanlar. Telefonyň komplektasiýasy barada aýtsak, onun korobkaň içinden 100 wattlyk zaryadka, USB-A, USB-C kabel, SIM kartany çykarmak üçin iňnejik telefonyň özü, şeýle hem arzanjak silikonowy çyhol çykýanlar. Xiaomi 14 Ultra'nın içinden çykýan çyholy görüňsoň, bul beter arzan görünýär. Honor Magic 6 Pro'da 5600 mAh batareýa oturdulan. Bu telefon gurrunsiz 1,5 gün işläp bilýändir. Egerde siz bu telefony halan bolsaňyz, onu ýyldan almalygyna bilýänsiňiz diýip pikir etýän. Kanala täze gelenler üçin bolsa ýatlatýan. Diňe bu telefon näl, eýsem başga issenlik telefony siz Garant Mobile dukandan alyp bilersiňiz. Olaň magazynyna siz tölegleri karp ýa-da bank usully bilen hem amala aşyryp bilýänsiňiz. Şeýle hem oglanlar lomoy sowda bilen meşgullanýar. Siz bir zatlar alyp satjak diýseňiz, onu olar bilen habarlaşyň. Iň amatly bahalardan size tawarlar çykaryp bererler. Indik videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.